Assalamu alaikum Türkmenistanlılar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdırov Kakımrat. Şun 11. iyul 2021 yıl. Şun bu bir kanun prezidentimiz Türkmenistan bir kanun prezidenti Birleşen Arap Emiratlarının resmi saparı kutorondur. O tayda qaydandır şun. O tayda cahillerinin zatlarının mülklerini seyredip qaydandır bağırlar. Birden kaçmalı olsa şu tayda. Yöne men şu çıkışım bu zattan ibaret değil. Men çıkışım dün akşam birazcık tire parazlık deyin vardı deyip geçtim de. Bir topor cedele gelen komentaryalar yazıptır. Sağ olsun men ulu hormadım ba men izimden izarlap oturun Süleyman Süleymanov o şu zatları kaldırdı aytti kakımra tire parazlık deyin zatı kaldırma dedi. Men şonda yazdım. Tire parazlık deyin de gurrun yok. Men dedim men tezden videom dinle dedim. O tayda ne için tire parazlık bolmazlığı için, ne için Türkmenistan şu yağda yetmezliği için şu bolon vakalar vardı gözümüz önünde tutup dedim. Şu konkursunu vardı dedim, tenderini vardı, vezife almalı dedim Türkmenistan'da vezifeler dedim. Ağırgını qarındaşlıktan, tire uğrunun vezife yetirmeli değil. Tecrübeli, ukuyuplu, öz akıllı yetişen oğulları koymalı dedim. Yöne dinle Süleyman Süleymanov bu fikre gelen değildir. Köpsü geldi berde bir ay diye glupa и тупо делить dip lala какая-то bir zatı yazdı. Kabutu men bir kaslayın şu Türkmen bizim nememizi bölüp oturan yalı tire parazlı. Yok. Tezeden yine eşittim ben ayden zaten. Neyim ki şu emele geldi diye. Siz doğru ay çıktınız biri. Kandıymamız Senaat Bank'ın başlığı dedi. Doğru. Şu dövrde Sapar Tilki'nin dövründe Sapar Tilki şu çıkanı geçen adam o bile da biri eşek olmalı. Eşek diyende ben kandıyımlıları var ha şu payış sözünü aydama eşek diyende şu hakiki işi götürüp alıp baren eşek diye aydiyende. Şu dövrde biri hükmeni yağdaydan ya Levap'tan ya Daşoğuz'dan ya Balkan'dan bir yerden bolmalı eşek yağlı şu iş alıp barar yağlı. Haysı puğdaktan seyretsiniz. Tapağı diyor. Şu bank uğurdan, neme uğurdan, tapağı diyor. Haysı uğurdan. Şunun için Seyit Baygan'dayım o tayda Senaat Bank'tan o sonra Central Bank'ın başlığı oldu. O razı ayırıp kakandan. O razı giden son. Sebebi şol işi alıp baracağını gözünü yetip oturdular. Qalan ne Bayeldiyev, ne Paycaev. Paycaev'in vapşı utanıştı. O priyomlusunda ayağları birbirine uşu oturuyordular. Qalanları var ya, onlar götürüp bilmeyeceğini bilip oturuyordu. Türkmenistan çöküp oturuyordu. O Niyazov şu zatları bilip şu zatları edi oturuyordu. Şu biri hükmen diyağdaydı bir işengir adam gerek. İkinci oldu. Şunun için vilayetlerden nemeler getiriyediler. Şu neme, Ovakoculuk ministri. Ovakoculuk ministri ne mi diyen o? Rastrelne должности. Sebebi şu dövrde Ovakoculuk'u yıktılar bunlar. Yörütü onu Niyazov getiriyedi. Şu hakimler koyuyordu şu neme vezife. Onun bolmayacak planı alıyordu. Bolmayan planı. Boyuna koyuyordu. Onun planı dolmansa onu yıkıyordu yerinden. Şöyle bara bizim vilayetlerin elitelerini yıktılar var. Avraydan kaldı. Yönü şu dövrünü seyretseniz, haysı uğrundan diye seyretseniz. Şu halın iyiliğinden geldi vezife. Tecrübesiz. Yine özünüzüm görüp otuyorsunuz Berdi Muhammedov. Yine siz men düşünemek verdi. Siz hemmeniz aydiyeniz. Bizim azık haritlarımız hoplu yağdaydı. Yok Türkmenistan. Doktorluğun, lukmaların yağdayı pes. Sive medisinanı yıktılar. Hem haysı pudoğu seyredim. Bank uğruna. Şöyle yıktılar polnus. Bank ruchное управление oldu. Ne için? Şu dereceye. Ne için? Sebebi geldi Berdi Muhammed o ikinci pokoleniyalar geldi. Который o zatlar geçmeyen, o Sovet Soyuz'un nemelerini geçmeyenler, experience, opitlerini geçmeyen. Bunlar öz kellesine gelen zatlar edip şöyle bir yurdu yıkıp oturuyor. Siz hemmeniz Türkmenistan'da jalıts ediyeniz, meditsin yine bir kez qayıtıp çıkayın, medisinan yağday, bilimin yağday pes deyip. Hemmeniz daşa yurda uğradığını koyuyorsunuz, çağlarınız okuma,
doktorun lukmançılığı otayda neme medisinski servis almak için daşar yurdu. Näme üçin Indiýa gidiýäňiz? Näme üçin Irana gidiýäňiz? Näme üçin Irandan gelmeli Türkmenistana? Näme üçin Indiýadan gelmeli Türkmenistana medisinski turizmi? Näme üçin? Indi Afganistanam otay Türkmenistanda hospital açjak bolup otyr. Owganlaryň mediklary men siz aýdyn Owganistanda men boldum, olaryň mediklaryň Türkmenistanyň mediklarynyň tapawdy ýok. Olar Türkmenistan kyndanam gömük. Ýöne şo taýda açjak bolup otyr. Näme üçin? Sebäp korrupsiýa. Biz näme üçin korrupsiýa bilen tire parasylyk barada aýtmaly? Süleyman, näme üçin aňaky läle kim aýtmaly? Şu korrupsiýa baren tire parasylyk, брат и сестра, неотъемлемая часть вот государстводан йыкчак болсаң, şolar ikisi sırашиваться edip gidiyor. Yok, men ýagdaýda. Korrupsiýa bilen tire parasylyk. Bu metastazasın, korrupsiýanyň metastazasy, millet parasylygyň metastazasy. Bütün bağır, ökön, yürek, beyni yetti. Uşu atravası var ha, atravit edip çıktılar. Hemme zatlar. Näme üçin? Sebäbi tire parasylyk. Sebäbi вот этот кумовство, своячничество. Şo zatlar ýoluny alyp otyrlar. Ağını qarandaşlyk. Ýesi Türkmenistanda, bir döwletde bağışlan Türkmenistan diýmälim dedi. Türkmenistanda, например, bankyň başlygy öz ağını qarandaşlaryna kredit, неподтверждённый kredit berip, olam невозвратный kredit edip baýap otursa. Medisinaň nemesinde, например, öz nemelerini, aptekalaryny, o taýda dermanlary alyp otursa, şo taýdan, şo определённый aptekadan o taý uğradyp otursa, şo aptekadan dermany bar, şonu getiriň diýip. Adam neme bejermän. At hoçolukdan öz oğluna konkurdan birinci mesle обеспечивать etse. Prezident olsa yegerlerini, oğullarına, ayal doğullarına gök çıraşsa hemme zada. Şo döwletden döwlet galy. Bankın upravляющиlary, yazam upravляющиlary neme stроители öz podrad verip şo taýdan pul gazansalar. Başkalar. Ya olsa o deputatlar barıp şu deputat kitabının pursatını peydalanıp Türkmen Patriot Soyuz'dan yağlıkları alıp defisitli yağlıkları alıp o tayda spekulantsızlık etse. Şu döwletden döwlet galyp. Ya предприниматели, telekeçiler o taydan daşır yurtdan gelip kontrabandını az harit getirip tamojikları parasını verip şu da zaten döwlet galyp. Ya jurnalistler, men jurnalist, azat jurnalistler deyip çıkıp para, statya yazsalar, zatsı şu zaten döwlet galyp. Mına korrupsiyonne döwlet değil. Metastaza verin. Şu zatlardan Türkmenistanlılar diyinmeli. Şu zatların hazır biz Türkmen halkı olup şu taýda şu kirurgik skapel bilen açıp kesip açmalı şu rakı ve opaklarını. Kesip nemetme yakmalı kalyonum железо. O taýda şu metastazasının köklerini var hem bir yerini yakıp o taýda etmesek biz döwletden diýňiz. Siz hemmäňiz ine bizim çatımızdan Nadira agay diye da o zadaydı. Chat Telegram aktivistaydı. Ine de köpsi diye gittiler diye de pul kazanmağa diye. Ine daşar yurda gittiler. Pul kazanmağa gittiler. Durmuşunu goğulaştırmağı için giden aklı pul kazanmağa gittiler. Şu pul kazanmağa gidende siz hemme zaten o taýda diýiniňiz, maşgalarınızdan diýiniňiz. Böyle siz gittiniz pul kazanmağa. Ayalınız o taýda kaldı. Ya ayalınız o taýda gitti, eriniz kaldı. Maşgalı galymış o taýda. Ya olsa ayalın eri gidiýärler çağlar o taýda galy. Çağlar eneň ataň mähirini görmese, maşgalı galymış o taýda. Näme siz näme de otyrsyňyz Türkmenistan? Näme de otyrsyňyz? Siz yurt barada oýlanşyň, siz var ha, bağışlan hemmäňiz aýdyr. Siz arhaika pikirleriniz var, arhaişni. Hemmäňiz daşar yurtda ýaşaýaňyz, kim Orsiýetde, kim zarubежный zatlarda. Ýöne, kada şu насущный zatlary, ostry
zatları поднимать edende temaları. Siz sразу arxaişni öz nemäňizi ýüregiňizde jürp ettirip öz nemäňizi nemedi köküňiz tuteňiz da tiri paraslygyňyz başlaýyňyz. Tiri öz plemenaňyzda şeýleýiňiz. Men öňkü düňkü çykyşymda men aýdyp geçdim. Taşyňyzda altam däl 7 sany tiri bar eken. 7 san tiri, ul tiri. O taýda tiri paraşçylyk bolýan şu zatlar aýdan. Men aýtdym, ýaşlar hazır biz современный yurtda yaşap ýörüz, zapadny urovinde. Biz zapadny yurtlary восхищаться edýäs, olaryň durmuşy gowy, olar öňe giden ösür. Näme üçin biz olaryň sistemasyny anlasymyz gelmeýär? Siz bir düşünýäňizmi? Любой investisiýa etjek adam Türkmenistana. Şu 3 sany neme bar da, 4 sany şer. Esasy исполнительная власть, законодательная власть и судебная власть и СМИ. Şolar aýratyn bir-birinden dursa, şo zatlar görse, şu kanun işleyen bolsa, o taýda strahowkasyny bilse, şo öz investisiýasyny strahowka alyp biljek. Şondan soň investisiýa diýildi Türkmenistan. Häzir seredin Türkmenistanda bir pul berem, ur gelip aferistler berýär. Näme üçin? Sebäp procentovkasy ulokon edip goýýarlar o taýda. Sebäp korrupsiýon составляющий var. Näme üçin Türk biznesmenler utup bilmediler suwda. Galylar utda, bridi sutdy, galyn kompaniýalar utdy. Sebäp olar öz nemesinde korrupsiýon составляющийсini zakladywat etdiler. Şoň üçin utup bilmedi. Şoň üçin men bu zatlar aýdym. Biz tiri parazlyk bolmazlyk üçin ogullar, gyzlar, hemmämiz türkmen raýatlar, hemmämiz oýlanşmaly. Näýli Türkmenistan biz görmeli? Azat saýlaw bolmaly. Prezident azat saýlaýasmy? Saýlaw bolanda. Şo taýda azat şu premier ministrim saýlamaly. Premier ministr. Näme üçin? Şo это кратковременный срок. Näme üçin? Şu premier ministr antikorrupsiýonny ведомствоň başlygy bolar ýa. Antikorrupsiýa ведомствоň başlygy. Sebäbi o antikorrupsiýa nemesini komitetiň başlygy bolmak üçin o taýda hiç kim dinlemeli däl, o taýda oňa давление bolup bilmeli däl, hiç kimden. Oňa status gerek. O soňam ýurdumyzda hemme zat konkursyna asnawda bolmaly, tenderna asnawda. Eger biz bara başga biriň gepine gidip, bu biziň agynyňyz, şu neme gowy oglan, yetişen oglan diýip, bu konkursdan geçirmän, başga ýoldan geçirsek, biz şu Türkmenistan häzirki ýagdaýymyzda ýaly. Şo zatlary siz türkmenler ünüs verin. Тупо, глупо, белкимды. Йона, вы все любите жить в западных странах и пить водички Карла Варах, отдыхать в Баден-Бадене или где-нибудь других, в этом Марбеле, başka yerde dıyınca alasınız geliyorlar. Yöne, şu yerde yaşayacak olsanız, bütün Türkmen halkımız için öz ambisiyalarınızdan, öz nemelerinizden geçmelisiniz. Hemmäňiz siz kakımrat ýaly pikiriniz var. Kakımrat ýaly pikiriniz. Yöne, pursat gelende şu öz köküňizi çekip otyr. Yöne kakımrat ýaly öz ağınlarından geçip men Türkmenistanlılar hemmesi maňa ağını diýip başlasaňyz, şonda Türkmenistan güllap başlaýar. Eger siz ahalsız hiç zat et bilmeýäňiz, mary bir zat et bilmeýäňiz, taşyz bir zat et bilmeýäňiz, marla suw yapjak bolsa nemede Garawum kanalda, bir amnistiýa etjek bolsa Kapitalow, başga zat etjek bolsaňyz, näme de otyrsyňyz? Mende däl günä, siz özüňizde günä. Siz özüňizi wara beýniňizi перекроить etmeli, перепрошивать edýäňiz telefonlar Türkmenistanda. Şonda bir beýniňizi siz перепрошить etmeli. Ýaşajaksynızmy normal? Zapadny standart bilen, gowy nemede, lekal bilen. Siz hemmäňiz özüňizi üstüňizde işlemeli. Eger şo zatlar etseňiz, Türkmenistan güllap başlaýar. Sag bolun, indiki duşumyz açar.